Kemper! Gel eve! Bu koknäme ne özündenmi? Men sana häzir çay demläp beren bolmamış. O sen neydi? Nahardat berim hop men çağam öýlenmek aýal oglan horlan gidip dura sereden hop sen. Ha? Sportlan zanimat seýdýä, nahar berýän. Gündüz verýäjek iýje beren, ok iýje dastaw getdirýär. Öptü men apyplan horen gelýän häzir. İçen gidenden tamam durmuş badır. Zato ejimi diýäçe men karol. Bence bugün berdi galýansna. Ýok, gaýtmaly bolýar. Bar gelin çağır, fawrlaşy. Jemper! Uy kemper! Bardım. Fawr gelin, fawr otur, fawr ol. Fawr otur. Ece ertirem gelgin. Bağlam. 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 Bağışsa men oynatma. Erti ecem gelýänçe bağışta. Oýny. O oynatdım bağlam.